Aşgabatyň mekdep çenli bilim edaralarynda 8-nji martda belleniljek Halkara Denanlar gününe häzirden taýýarlyk görülüp başlandy. Çağalar baglarynyň körpelerinden ene bagyşlanyp ýazylan goşulary ýat tutmak talap edilýär. Enatalaryň ençemesi täze ýylyň bellenilmegine garşy dürli çäklendirmeleri giýirden häkimetleriň Denanlar bayramyna tas 2 aý öňünden taýýarlyk görüp başlamagyna nägililik bildirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 25-nji ýanwarda paýtagtdan maglumat berdi. Körpelerin köpüsine ene bağışlanan goşgulary öňümizdäki aýyň ahirine çenli ýat tutmak tapşyryldy. Käbir çağlar baglarynda ene bağışlanan gysgaçyk teatr oýunlaryny sahnalaşdyrjak körpeler hem saýlanyp alyndy. Dip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ene anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Mektebe çenli bilim edaralarynyň ýolbaşçylary we terbiýeçileri körpeleriň bu çykyşlary şol sanda goşulary Halkara Denanlar gününe bagyşlanyp geçiriljek dabarada ýerine ýetirjekdigini aýdýarlar. Çağalar baglarynda we şäheriň dürli künjeginde uly dabaralar geçiriler. Şol sebäpli Halkara Denanlar gününe döwlet derejesinde häzirden taýýarlyk görülýär diýip Aşgabatly başga bir ene çağalar bagynyň bir terbiýeçisiniň aýdan sözlerini titirledi. Türkmenistanda Halkara Denanlar günü her ýylyň 8-nji martynda bellenilýär. Bugün münasibetli ýurduň dürli künjeginde köpçülikleýin mejburi çäreler geçirilip, aýal gyzlara prezidentiň adyndan pul sowady hem goşurulýar. Bu tejribe soňky 20 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär.